Salam meni hormatly adamlar. Garaşdyň baky betarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýar. Şun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Islam Hyzmatdaşlyk Guramasynyň sany ulgamy arkaly geçirilen ilim we tehnologiýalar boýunça ikinji sammitine gatnaşdy. Hormatly prezidentimiz bu duşukda çykyş etdi. والآن سنعطي الكلمة لأصحاب Islam Hyzmatdaşlyk Guramasynyň ýokary derejedäki şu duşugynyň maksatnamasyna laýyklykda häzir çykyş etmek üçin Türkmenistanyň hormatly prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow söz berýär. Başçysyny hormatly prezident Islam Hyzmatdaşlyk Guramasynyň hormatly jenap baş sekretary Dr. Yusuf bin Ahmad Al Usaymin, hormatly dowlat we hökümet başdanlary, hanymlar we jenaplar. İlk bilen onuň aly hedireti baş sekretara ýokary derejedäki şu duşy guranyň üçin minnetdarlyk bildirýär. Bir duşlukda garalýan mesele maglumat tehnologiýalaryň gurulup eşdilmedik derejede öten we adamlar üçin düýpli ähmiýeti bolan ogurlaryny bilelikde ilmi işleri talep edýän häzirki döwrüni öğrenme mühim bolup durýar. Dünýä alymyna hem medeni ötüşüni bakasyna ýetip bolmazak tarihi goşun Islam dünýäsi häzirki döwürde ykdysady ötüşün innowasion hem de ýokary tehnologiýaly nuskalaryny durnukly geçmek için raýdaş çemberleşmeleri talep edýän ýönüki bolmadyk döwri başdan geçirýär. Näme üçin bizden hem ähli hem ýurur zatlar adama mümkinçiligi bay TV terişlerler epesli maliýe mümkinçilikleri amatly fiziki geografiki şertler bar. Härki döwürde bizim guramamyz sanalyp geçiren bir mümkinçilikleri netijeli hem rejeli bolanmak musulman ummatynyň ähli azalary üçin hakyky peýda gazanmak maksady bilen ençe mühim ädimleri ätdi. Ne biz 2017-nji ýyl sentýabrynda alym we tehnologiýalar boýunça ýokary derejedäki birinji duşugy geçirdi. Guramanyň 2005-2015-nji ýyllarda bu urda hereketleriniň 10 ýyllyk maksatnamasyny amala aşyrmakda belli bir netijeleri gazanmak. Bir netijeler 2026-njy ýyl şerli ikinci maksatnamalar resminamada täze wazipeler hem de uzak möhletli maksatlary kesgitlemek üçin esas hem bolup hyzmat etdi. Indi şundan baglykda Türkmenistan häzirki döwürde ýokarda gorkolan maksatnamada ileri tutulýan wazipeler durmuşa geçirmekde gazanılan üstünlükleri hem de Islam Hyzmatdaşlyk Guramasynyň alam we tehnologiýalar olgamyna hyzmatdaşlyk boýunça hemişe komisiýadan bu urda alyp baran işlerine hem ýokary baha berýär. Hem şonuň birlikde Islam Hyzmatdaşlyk Guramasynyň agzalary bolan ähli döwletler üçin hakyky netijeler hem berer ýaly bir hyzmatdaşyň ileri tutulýan ogurlaryny bellemek isleýär. Ne birinciden düýpli ilmi östirmek, netijeli ilmi çözütler bilelikde görlemek, öğrenmek mühim olan balyk işleriň netijelerini aýratynlar, lukmançylyk we sağlyk oruç wagtda alışmak üçin usullar öğretmek boýunça gatnaşyklary ýoly goýmaly. Türkmen hem tarapynyň bir başlanıcı bizim guramamyň alym tehnologiýalaryň ilmi merkezlerde öğretmäge değiş innovasiýalar boýunça 2026-njy ýyl gün tertibiniň ileri tutulýan ogurlaryndan
bir hökmün hem ketiplenili. Bu yerde. Gurrum hususanna İslam dünyasının umumi ilmi teknolojik kuvvetini döretmek için İslam hizmetdaşlık gurumunun ilmi bağlar merkezlerinin ulgamını emele getirmek barada bar ya. Hem şonun esasında da bizim yurtumuzun alimler birleşiginin içinde maglumatlar çalt hem de utkoşturup alışmak hem vazifesi duruyor. İkinciden biz İslam hizmetdaşlık gurumunun genişliğine su, azık ve ekoloji hopsuluğunun yeketta konseptini ya da esasi kadalarını emele getirmek konusu işlerine uyuşlandırmaya teklif ediyor. Bir arada 2026 yıl içinde ilmi teknik hizmetdaşlık maksatnamasında anık aydılıyor. Bir ileri tutulayan orada ayrıca konseptual resminamalar yoktu bize su teristleri mühim ağırlık haritleri bilen baravar üçüncülük hem de şol bir vaqt hovanın ütkömünün hem ekoloji helakçılığının yaramaz hemen neticelerini yengip geçmek konusu var olan çırşırımlı soruları iyiliklerle esasla çözmeye mümkünçülük vermiyor. Türkmenistan eğer ki ekoloji hukuklarına karşı halkara tağlarlarını birleştirmeye ve pultulandırmaya bir ağırlığını tasdiklamak bilen ençemi anık ve gayrı olması işleri teklif ediyor. Hususan Türkmenistan pes uglerotlu enerjiskan ösürmek koyuncu çareleri amalaştırmaya şeylen bileşemletler kuramazın huvunlarlığına enerjisik olğumunu ileri tutulayan oğlanın bir hükmüne vadarodu sürmekte yol kartasını döretmeye gönüktürülen ahlımımı stratejiyen işlep dayarlamaya girişmeyen hem zirurdunu beyan etti. İslam dünyasının şuurdaki halkara başlamışlıklarını durmuşa geçirmekte. Rayda son 2030 yıl içinde durnuklu özü şu avatta ahlımımı gün tertibine belirlenen maksatlara yetmekte. Bizim birleşimlerin her bir hem ağlatına yardım vermeye, gönüktürülmeye anan yardım. Üçüncüden, biz olay maglumatlar, ulgamını ve hopu sahanı, iqtisadiyetin hem bilelikteki kuruluşunu dürütmek koyunca o zor kesiklilen hem vazifelerin ehmetini belirlemek bilen şu maksatlara yetmekte hem üstünlüklü işimizi öpçün eden iki tane hem ayrılmaz meseleni ayrıten hem nıkta yarı. Anık ayrılanma olur ayrı ayrı yurtlarda, olisevitlerde, iktivalı, fiziki, öpçünçülük ulgamlarını korumak hem de sevitari derecede Müslüman yurtlarının öpçünçülük ulgamlarının hem koşulmağıdır. Şeylem, alım hem teknolojiler boyunca Hemişilik Komitetinin teklif eden İslam hizmetdaşlık kurumasına katnaşan yurtların çayaklarına yukarı öğrenicilikli kompüter merkezlerinin bünyadında malumattan mütevu sanı olan nuskalarını öğretmektir. Hem şununla bağlıkta Türkmenistan şeylerine merkezleri yerleştirmek ve hem onların işlemek için milli şartlarını peydalanmak koyunca mümkünçülüktür hem karamaya da tayarlar. Ne hormatlı duşuğa katnaşıcılar. Hem şu duşuk esası bizim devletlerimizin ötüşünün ve öngeme gitmenin bekidine Müslüman dünyasının ağzıvirliğini verkitmekte ehmetli hem edim boluptur yani. Hem hormatlı duşuğa katnaşıcılar men fırsattan peydalanıp sizin ahliğinize bir can sağlık
Bizim yurtlarımızın halklarına bolsa parakaçılık, avadançılık hem güllebetiş arzu ediyor. Dinleğiniz için minnettarım. Şoň iş tapar bilen Aşgabatda gelen Ýewropa Beleleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýürütü wekili Peter Buryan bilen duşuklar geçirildi. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meredov bilen geçirilen duşugyny taraplary Türkmenistan bilen Ýewropa Beleleşiginiň arasyna hyzmatdaşlygy oňyn häsiýetlendirdiler. Ýewropa Beleleşigi Türkmenistan bilelikdäki komitetiň çäklerini ýygyder gepleşikler arkaly berkidilýän işçiň syýasy diplomatik gatnaşyklary belenildi. Ýewropa Beleleşigi Merkezi Aziýa formatda ýygyderli geçirilýän ýokary derejeli syýasy geňeşmeleň ähmiýetini ýytyldy. Merkezi Aziýa üçin Ýewropa Beleleşiginiň strategiýasy durmuşa geçirmek bilen bagly pikir alşyldy. Ýewropa Beleleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýürütü wekiliniň Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Türkmenistanyň ýokary gözegçilik edarasynyň başlygy Berdimuhammedow bilen geçiren duşugyny özari gyzyklanma bildirilýän ähli ugurlar boýunça Türkmenistanyň Ýewropa Beleleşigi bilen hyzmatdaşlyk munun beýlem giňeltmek maksat edilýän nykdaly taraplar howpsuzlyk, energiýa uly, daşgurşy gorumak we beýleki ulgamlarda hyzmatdaşlygy berkitmek bilen bagly pikir alşyldy. Şeýle-de Ýewropa Beleleşiginiň döwletleri bilen söwda ykdysady gatnaşyklary hemem medeni insan-perwer çalışmalary munun beýlem giňeltmek bilen bagly pikir alşyldy. Şu günleri Merkezi saýlaw toporunyň tasdiqlanma elnamasyna laýyklykda vilayet Aşgabat şäher saýlaw toporlarynyň ygtyýarlyk möhletleriniň tamamlanýanlygy bilen baglykda olary täzeden döretmek we düzümine wekilleri hödürlemek boýunça işler işçiň ýagdaýda guramaçylykla alınıp berilýär. Türkmenistan parahatçylygyň we ýanaşmagyň watany gelenine saýlaw ulgamyny kämilleşdirmek boýunça maksatnamalaryň çäreler amal aşyrylýar. Ýurdumyzyň her bir raýatynyň kanunçylyk hukuklarynyň üpçün edilmegine möhüm ünserligi. Şonuň bilen baglykda ýurdumyzda saýlawlaryň Türkmenistanyň konstitusiýasyna, saýlaw kodeksine we halkara hukuk gadalaryna laýyk derejede açyklyk, aýanlyk we bäteşlik ýörelgelerine mahsus geçirilmegi saýlaw toporunyň öňüne durýan esasy wezipe bolup durýar. 2016-njy ýylyň iýun aýyna döredilen Vilayet Aşgabat şäher saýlaw toporlarynyň 5 ýyllyk ygtyýarlyk möhletiniň tamamlanýany sebäpli bu saýlaw toporlaryny täzeden döretmek işleri Türkmenistanyň saýlaw kodeksine laýyklykda we merkez saýlaw toporunyň tasdiqlanma ilnamasynyň esasyna olaň täze düzümne döretmek boýunça zerur işler amal aşyrylýar. Ma'lum bolşaly vilayetleň Aşgabat şäheriniň saýlaw toporlary merkez saýlaw toporu tarapyndan 9-10 çagdadan awarat düzümde döredilýär. Ýurdumyzda saýlawlar bilen bagly çäreler syýasy köpdürlük, ýagny köp partiýalyk ýörelgeleri esasyna geçirilýär. Türkmenistanyň saýlaw kodeksiniň 18-nji maddasyna laýyklykda Vilayet Aşgabat şäher saýlaw toporlarynyň tüzümine wekiller syýasy partiýalaryň, jemgyýetçilik birleşikleriniň vilayet etrap şäher guramalarynyň mejlislerinde şeýle hem raýatlar toporlarynyň ýygnaklaryna hödürlenilýär. Mejlislerde we ýygnaklarda saýlaw toporlarynyň tüzümine hödürlenýäniniň çäklendirilmedik sany aralyp maslahatlaşylyp, her mejlisde we ýygnakda Vilayet Aşgabat şäher saýlaw toporunyň tüzümine diňe bir wekil hödürlenip bilinýär. Saýlaw toporlarynyň tüzümine hormatly prezidentimiziň alyp barýan döwlet siýasatyna saýlawlar hakynda kanunçylygy düşünýän guramaçy, tejribeli, ýyl arasynda awraýy eýe, dürli ýaşdaky milli ykdysadyýetimiziň dürli budaklaryna däkmet çekýän hünärmenler hödürlenýär. Olar geljekde öz ygtyýarlyklaryna laýyklykda ýurdumyzda saýlaw mewsimleriniň ýokary taýýarlyk we guramaçylyk derejesini üpçün etmegi, olaň hereket edýän milli kanunçylyga laýyk gelmegine işçiň gatnaşarlar. Şunuňy nazardan Vilayet Aşgabat şäher saýlaw toporlarynyň täze düzümem geljek 5 ýylyň dowamyna ýurdumyzda demokratik esaslarda geçiriljek dürli görnüşli saýlawlara işçiň gatnaşar. Şeýlelikde olar döwletimiziň demokratik ýörelgeleriniň berkidilmegini üpçün ederler. Türkmenistan parahatçylygyň onaşmagyň watana ýylynyň gally urugy ýokary guramaçylyk derejesinde dowam edýär. Mewsime köpçülikle gatnaşýan zähmet söýür kärençilere, mehanizatorlara, awtoluk sürjülerine gownajy medeni hyzmatyň ýoly goýulmagy bugday urugynyň çal depkinler bilen alyp barylmagy üçin oňoýly şertler döredýär. Ýurdumyzyň Daşary vilayatynyň gallaçylary hormatly prezidentimiziň ak patasy bilen başlanan bugday urugynyň depkinini saga saýyn güýçlendirýärler. Netijede bugday harmanlary gün-günden beýgelýär. Uruk mewsiminiň hem taraplyny guramaçylykly gownajy geçirmek üçin ähli şertler döredilendir. Aňarsyna wärsine göz ýetmeýän bugdaýly meýdanlar gownuňy götürýär. Bugdaýyň ýekiji dänesiniň myrýadylmän ýygnalmagy üçin hemmeleri uly alad edýärler. Munyň özü Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2019-njy 2025-nji
ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp barilýan işlere münasip goşunt goşmagyň göwnü götürjü netijelerini berýär. Hormatly prezidentimiziň alyp berýän kuwatly galla orji kombaýnlarynyň netijeli ulanylmagy her bir günüň zähmet ýeňişlerine beslenmegini öpçün edýär. Welaýatyň howa şertlerine laýyk gelýän bu kombaýnlar gije günüň dowamyny netijeli işledilýär. Bu bolsa günlük gazanylýan ösüşiň barha ýokurlanmagyny öpçün edýär. Buğdoý orugyna gatnaşýanlar üçin medeni hyzmatlarym diýsen gönüja ýola goýulýar. Welaýatyň ähli etraplaryna daýhan birleşiklerine gün orta hareket maportatlaryny gurulýan aýdym saly çykyşlar bolsa gallaçy bawa daýhanlyň uruk möwsümine gatnaşýanlyň ruhulentligini hasam belentlere götürýär. Welaýatyň etraplarynyň häkimlikleriniň jemgyýetçilik guramalarynyň medeniýet bölümleriniň Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň etrap komitetleriniň ýürütme mailnama laýyklykda iş üstüne guraýan hyzmatlary täzeçiligi we ruhulentligi bilen tapawutlanýar. Welaýatda her ýylda buğdaýyň bol hasylyny kemale getirmek asly däwe urly. O bolarda tejribeli gallaçylygyň täze nesli kemale geldi. Munyň şeýledigine häzirki gazanylýan netijeler dolu şaýatlygy diýär. Ýer eýeleri bilen hasaplaşyk işleriniň öz wagtyna geçirilmegi möwsümiň hormatly prezidentimiziň tapşyryklaryna laýyk derejede geçirilýäniň şaýatlygy diýär. Dawraly pursatlara gatnaşyjylar bagtyarlyk döwrüni hemişelik peşkeş beren hormatly prezidentimize tüýsürekden hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arkadagymyz ýurdumyzyň telekejilik ulgamyny ýokary tehnologiýaly innowasion önümçilikleri ösdürmegi hemişe öns merkezinde saklaýar. Bu urda diýarymyzyň telekejileri milli ykdysadyýetimizi ösdürmäge sallamly goşunt goşup, dürli podoklarda netijeli işler alyp barmak bilen uly çörli taslamlary durmuşa geçirýärler. Şeýle kärhanalaryň birem Balqany welaýatynyň merkezi Balqanawa şäherindäki Türkmenistanyň senagatçylary we telekejileri birleşmesiniň agzasy bolan Batlyk Adam hususy kärhanasydyr. Melili zirmadan ýurdumyzda telekeçileri ösdürmäge berýän ýigderlik himayet golluglarynyň ruhlanyp zähmet çekýän Batlyk Adam hususy kärhanasynyň hünärmenleri häzirki wagtda Türkmenistan parahatçylygyň öňeşmäň watyny ýylynyň ruhyna münasip işleri bitirmek hötdesinden gelýärler. Häzirki wagtda hususy kärhanada Şwitsariýadan hem Ýaponiýadan öňdewarjy kompaniýalarynyň enjamlary bilen öpçün edilen ýüplük önümçiligi bölümi dolu güýjünde işledilýär. Bu ýerde her günde taslama kuwatlygyna laýyklykda 13,5 tonna goly ýokary hilli ýüplük taýýarlamak işi üstünlikli ýerine ýetirilýär. Ýüplük önümçiliginde çeýmal hökmüne zerur bolan pagtanyň ata watanymyzda ösürilip ýetişdirilýän bu ýerde taýýarlanýan önümiň özüne düşýän bahasyny arzanlatmaga hem düşünçligini ýokurlandyrmaga oňyn täsirini ýetirýär. Balqanawa şäherindäki Batlyk Adam hususy kärhanasynyň ýüplük öndürýän kärhanasyny öndürilýän ýüplükligiň kilini hem berkligini anyklaýan barlahana bölümi hereket edip, onu döwrap enjamlaryň ençimesi oturdulan. Onu işleýän hünärmenler bolsa, olary göwnüjay derejede işletmegi başarýarlar. Bu hususy kärhananyň gaplaýjy bölümine bolsa, elki bilen ýüplükleri gaplara ýerleşdirmelerinden öň olary ýokary basyşly gyzgyn peşde goýýarlar. Soňra bolsa önümi döwrap derejede gaplap, olary ammarlara ýerleşdirýärler. Bu hususy kärhanada ýüplük boýogy hemim jorap önümçiligi bölümleriniň dolu güýjüne işleýänigi aýratyn guwandyrjydyr. Ýokary hili enjamlary bilen öpçün edilen boýog bölümini her günde dürli renklere boýalan ýüplükliň umumy möçberi 5 tonna deň bolýar. Jorap önümçiligi bölümine bolsa her günde ýüzlerçe dürli görnüşli jorap taýýarlanylýar. Munyň özi bu hususy kärhanada her ýyly 18 million jübit ullary we çaglary niýetlenen joraplaryň taýýarlanjakdygynyň habar berýär. Häzirki wagtda bu bölümde dürli kysymly jorap örji enjamlaryň 260-dan gowragy jorap tekiji enjamlar toplumynyň bolsa 12-si bökdeşide işledilýär. Olary tejribeli hünärmenliň 200 oguly başarjyňlyk bilen erkedýärler. Şu günlerim Türkmenistan parahatçylygyň öňeşmäň watyny ýylyny ýokary önümçilik görkejilerini beslemek maksat edilýän Balqan welaýatynyň Balqanawa şäherindäki Batlyk Adam hususy kärhanasynyň hünärmenleri hasam joşgunly tutan ýerli zähmet çekip, mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllygyna münasip sowgatly barýarlar. Şeýle-de olar mehriban watynymyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyna öňjeli goşunt goşmagy döredip beren döwrap şertlerdir mümkinçilikleri üçin gahrman arkadagymyzyň adyna alkyş sözlerini aýdýarlar.
Hormatly prezidentimizin parasatly baştolnugyny berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüniň gün saýyn rowaşlyklara betlenýän şanly ösüşleri ýurdumyzyň telekeçilik ulgamynyň uludan gurşawaly. Gahrman arkadagymyzyň taýsy taglalarynyň eýdigder gollawlarynyň netijesinde bu gün keçi we orta telekeçiligi ösürmekle gönüktirilen döwletli tutumlar ýokary hilli görkezler bilen özüniň oňy netijelerini berýär. Soňky ýyllarda edi diýarymyzda döwlete daxil edil hususy ulgamyň wekillerim berkarar watanymyzda azy haritleri bilen bir hatarda senagat haritleriniň bolçulugynyň döredilmegini özleriniň münasip goşantylaryny goşýarlar. Edi diýarymyzda hususiýetçilere berilýän ýygyderli gollawdan kiçik we orta telekeçiligi ösürmek babatda milli liderimiziň taýsy taýlalaryndan ruhlanýan Gulnagar welaýatynyň telekeçilerim ülkemizde bellenilýän her bir toýdur bayramlary joşgunda dähmet ýeňişleri bilen garşylamagy asyrly däbe urdular. Şeýle hususy önemçiliklerin hataryna Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Lewap welaýatynyň Farawet raýonuna yerleşýän Rasgally Gap hususy kärhanasyna bellep geçmek bolar. Hususy önemçiligiň işçi hünärmenleri ýurdumyzyň garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramçylygynyň bellenilip geçiljek 2021-nji Türkmenistan parahatçylygyň we Arnaşman watan ýylynyň her bir önemçilik gününi anamly dähmet üstünliklerini beýleýärler. Bu ýerde esasanam azy önümlerine niýetlenilen sintetik haltalar taýýarlanýar. Önemçiligiň hili derejesine aýratyn ähmiýet berilýär. Gamil enjamlar ornaşdyrylan döwrewap kärhanada 25-den gowrak ýaş hünärmenler dähmet çekip, önemçilik iki iş çalşygyny alınıp barylýar. Çiğmal hökmüne ulanylýan polipropilen Türkmenbaşynyň neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan getirilýär. Çiğmal ýöretip peşlerde belli bir ýyllyk ölçegine eredilip, sintetik ýüplük görnüşine çelli işlenilýär hemde saraýjy enjamlaryň kömegi bilen tegiklere saralýar. Sonra taýin sintetik ýüplükler dokyjy enjamlaryň kömegi bilen dokolýar. Dokolýan halta kesgitli ulluga ýetirilenden sonra kesilip tikici enjamyň gatnaşmagyna haltanyň aşağı bölegi tikilýär hemde taýin harit derejesine getirilýär. Önümçilikde işleň aglaby böleginiň awtomatik usulla ýola goýulmagy her günne polipropilen çiğmalynyň bir tonadan gowranyň işlenilmegine, netijede bolsa 10-15 miňe goly ekologik taýdan arasy ýokary hilli önümiň taýýarlanylmagyna mümkinçilik döredýär. Rasgally Gap hususy kärhanasynyň işçi hünärmenleri kiçik we orta telekeçiligi ösürmekdäki aladalary, maksatly tutumlary üçin gahrman arkadagymyza alkyşlaryny beýan edýärler. Hormatly prezidentimizin eýlýurt bähwidine gönüktirilen işleri, watanymyzda gazanylýan üstünlikleri geçirilen çäreleň özüni düzdi. Ýokary ruhlantyga beslenen maslahatlar hormatly prezidentimizin eýlýurt bähwidine gönüktirilen beýik işlerini öz boşly hoşallygy görüldi. Türkmen Döwlet Bilägerlik Guruluşy Institutuna geçirilen hoşallyk maslahatyna eşjek häsiýet mahsus boldy. Hormatly prezidentimiziň seşenbe güni paýtagtymyzda iş taparyny amal aşyryp, ýurdumyzyň mukaddes garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk bayramyna taýýarlyk görülýän günlerde Aşgabat kimetraply ösürmek ugruny alınıp berilýän geň möçürli işler bilen tanışmagy bu hoşallyk maslahatynyň esasyny düzdi. Melim bolşýaly gurulýan ýol ulug düzümine degişli desgalyň, köpürlüň, özboşly bedeg aýratynlyklarynyň döredilmegini we häzirki zaman dizayn oturuň talaplaryna laýyk gelmegine Türkmen Döwlet Bilägerlik Guruluşy Institutunyň hem Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň taýlaplarynyň hem mugallimleriniň garaýşlarynyň we pikirleriniň öwrenilmegine öz çekildi. Munyň özi Bilägerlik Guruluşy Institutunyň taýlaplaryny, mugallimlerini täze işlere ruhlandyrdy. İşlemäge, döretmäge ähli mümkinçilikler üçin maslahatda gatnaşylar hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormatly prezidentimiziň ýaşlaryň tebigy zekini açmak we ösürmek babatda bilim eşgärleriniň öňüne goýan wezipelerini durmuşa geçirmek, okuw maksatnamalaryny özleşdirmekde aýratyn ukyp başarnyklaryny görkezden talip ýaşlary höwetlendirmek maksady bilen Türkmenistanyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasyna okuw dersleri boýunça döwlet bäsleşigi onlaýn görnüşine geçirildi. Döwlet bäsleşigi geçirilýän ýokary okuw mekteplerini özara berktirilen kompýuterler bilen üpçünedilen otoglar taýýarlandy. Hemem ýokary tezlikli internet we web kameralar bilen öpçün edildi. Hormatly prezidentimiziň öňden görjülikli siýasaty netijesinde häzirki wagtda ýurdumyzyň bilim ulgamynyň ähli basgançaklaryna berilýän bilimiň mazmuny, guruluşy we hili, netijeligi döwrüň öňde goýan talaplaryna laýyk ösdürilýär. Dünýäniň ösen tehnik gelişdirleri bilen enjamlaşdyrylan hünär bilim edaralaryna alman we tehnikanyň iň täze gazananlaryna esaslanyp, häzirki zaman innovasiýa ösüşiniň talaplaryna laýyk gelýän hünärmenler taýýarlamak üçin ähli şertler döredilýär. Bäsleşik Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň Innovasiýa Maglumat Merkezi tarapyndan onlaýn görnüşini ýürüte bäsleşik geçirmek üçin işlenip taýýarlanan programma öpçünçiligiň kömegi arkaly geçirilýär.
Türkmenistan'ın Dokma Senatı Ministrliğinin Zenanlar Birleşiginin Merkezi Geňeşiniň Kärdeşler Arkalyşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde geçiren wagt nasihaty sagdan çağalar biziň rowşan geljegimizdir diýilip atlandyryldy. Matmuladynak Türkmen Döwlet Uniwersitetine geçirilen çäre işçiň häsiýet mahsus boldy. Türkmen Döwlet Iqtisadiýat Udulandyryş Institutynyň statistika baradaky döwlet komiteti bilen bilelikde geçiren çäresi netijeli tarapdan häsiýetlendi. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutyna geçirilen çäre sanly ulgamyň iqtisadiýatdaky orny bilen bagly boldy. Marat Garif adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine ilim ösüşlere badalygy adly klinik ordinatorlyň ilmi amal maslahaty geçirildi. O umumy mejlisinde we 3 sany bölümçelerine lukmançylygyň dürli ugurlaryna bagyşlanan öňdewarjy tejribeler, bejeriş anyklaýyş hem öňünaş usullary barada 40 uly gyzykly çykyşlar dinlenildi. Ilmi amal maslahaty işçiň häsiýet mahsus boldy. Köpetdağ etrap häkimliginiň hem Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň, İçeri işler ministrliginiň hem Türkmenistanyň Kärdeşler Arkalyşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde uramoklaryna geçirilen wagt nasihat sagdan jemgyýet kämil döwlet diýilip atlandyryldy. Halk watan mehriban arkadağımız atlı wagt nasihat maslahaty Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň merkezi geňeşi, Ilimler Akademiýasy, Türkmenistanyň Owakyjylyk toplumy bilen bilelikde uramoklaryna geçirildi. Türkmen Owakyjylyk Uniwersitetine talip ýaşlarynyň arasynda döwlet ýanyň gullugynyň wekillerini gatnaşmaklaryna wagt nasihat dowşu geçirildi. Döwlet Mehmet Azad adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny dilleri öwretmegiň innowasion usullary boýunça geçirilen okuw sapaklary degişli ugrun mugallimleriniň hünerini ýokurlandyrmaga gönükdirlendir. Türkmen Owakyjylyk Institutynyň talipleri şoňlarky dowam eden gallary mewsüminde bu ýokary okuw mektebiniň okuw tejribe hojalygyny ilmi esasy ösürilip ýeşdirilen Bugdoý oragyny hormatly prezidentimiziň sowgat beren klas kasamly kampaniýalaryny erkedip işçiň gatnaşýarlar. Talip ýaşlar özleriniň nazaretde alan bilimlerini tejribelikler arkaly şoň özleşdirmekde daşy welaýatynyň öňdewarjy hojalyklaryny bolup ýygdarly kemilleşýärler. Bagtyar talip ýaşlar özleri barada edilýän ýerginsiz aladalar üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtatymyza Aşgabat şäherine şonu 16-njy iýulna saat 20-den 17-nji iýulna saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumat gullugynyň berýän habar bilen tanyş boluň. Balkın vilayatyna az kem bulutly hawa bolup nordan tele sekundda 9-14 metr eken şemal ösür. Hawa gecesine 24-29 gradus mayl, gündüzüne 37-42 gradus ıssy bolar. Ahal vilayatyna az bulutly hawa bolup nordan tele sekundda 8-13 metr eken şemal ösür. Hawa gecesine 20-25 gradus mayl, gündüzüne 36-41 gradus ıssy bolar. Mara vilayatyna az hawa bolup demrady nordan tele sekundda 8-13 metr eken şemal ösür. Hawa gecesine 19-24 gradus mayl, gündüzüne 35-40 gradus ıssy bolar. Leva vilayatyna az hawa bolup demrady nordan tele sekundda 8-13 metr eken şemal ösür. Hawa gecesine 18-23 gradus mayl, gündüzüne 35-40 gradus ıssy bolar. Daşy vilayatyna az bulutly hawa bolup demrady nordan tele sekundda 7-12 metr eken şemal ösür. Hawa gecesine 20-25 gradus mayl, gündüzüne 36-41 gradus ıssy bolar. Paýtatymyzda Aşgabatda açyk hawa bolup nordan tele sekundda 8-11 metr eken şemal ösür. Hawa gecesine 23-25 gradus mayl, gündüzüne 37-39 gradus ıssy bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 17-sine magnit hadisasynyň durnuksyz ýagdaýda bolmagyna garaşylýar.
Ededi vatandaşları häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölüjükleriniň möçörüniň kadadan 6 götürüm bilen artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine getirýän oňuýsy täsirleriniň öňüni almak üçin agazy burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de tomuz paslyna howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerine pasla görä giyinmek maslahat berýär. Mehriban ileşler, bu düzgünleri berk berjaýsaňyz ýylyň islenip paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şundan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watan Türkmenistan ähli wabatlarda ötüşler ebetlenýär. Ähli ötüşlüň özeninde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.